государства за развитие спорта в нашей стране. Şular ýaly synody işgärler gelip şu wid sportu gollasalar elbetde ýurdumyzda şu sportuň şu görnüşi hasam bir bul ösüşleri eýe bolar, hasam ýaşlaryň içinde de şu sporda bolan höwes sürer. Olanyň hemmesine üstünlük yeňiş arzu edýän. Gaýsy Atabaýew sana da üstünlük arzu edýän şu turnovka ettirip berip näçe köp etdirseň şonça da kämille ýoluň ikinçisine, üçüncüsine, dördüncüsine, beşinçisine gowalar. Hemme türgenleri üstünlük arzu edýär. Очень интересно. Поздравляю. Gaýsy Atabaýew köwürkän bolsun, bundan beýlek sportda arkadaşlar aýdyň üstünlük. Diňe öňe gatnaşýanyň daşyna teredip biz tolgun ýazda ortmaýsak Gaty gyzykly boldy. Gaýsy Atabaýew diýilen diň bir sportsmenler elbetde medeniyet sunup işgär hökümete gödeň elýär. Sporda uluslararly giň mümkinçilikler dilýär. 58 kilogram agram boýunça çempion bolma başardy. Pro Taekwondo diýen bir çykyşynda şeýle meşanna altyn medalam nasip bolup bayraklarına nasip boldy. Şu şäherä gatnaşan ähli mehmanlarymyzda köp sag bolnaýan, turganlara köp sag bolnaýan, etaty başga etgärçilik eden, tam hojalyk, hususy hojalyk garganatyny köp sag bolnaýan.